Bolmadı de. Serhatbeydi mi? Göz önüne getirin. İki ulu materiyanın arasında asırların tozanlarına ve tarihin ulu savaşlarına şayat olan ulu bir şehirdir. Bugün bir yerde 20 milyondan gowrak adam yaşayar. Her gün bu köçelerde milyondan gowrak adamlar yürüyer. Emma ayaklarının aşağılarına nehil imperiyaların, sırların ve hazinelerinin bardığını bilmeyerler. Bu yöne bir şehir değil. Rim imparatorlarının täze bir dünya kurmak isleyen yeri. Osmanlı sultanlarının olsa en ulu arzuğu olan mukaddes mekan. İstanbul. Her daşında bir rivayet, her bir adimine tarihi edilen şehir. Bu epet şehir nehil kurulu. Megaralı Paşa Bizans'tan başlap, İmparator Konstantin'e çenli bu topraklar nehil dünyanın merkezinde kurulu. Salam, ben Resul. Kanalıma hoş geldiniz. Gelin, bugünkü gohul ve galmagalı dünyanın arasındaki cadılayıcı dünya. 1700 yıllık tarihin cümbüşüne bile siyahat edelim. İstanbul, Konstantiniye, Konstantinopol, özgürlük keşfi ve tarihin iyisi gelen kuruluşu bilen, kurulan ilkinci gününden beri ehli dövrlerde dünyanın en mühim şehirlerinden biri oldu. Topkapı Köşkü, Ayasofya, Yerevan Sarnıca, Qıyıt Qalafı, Dolmabahçe, Galata Qalafı. Beton tokoyna meňzeýänligine garamazdan şu gün hem şeherin her günden tarih coşupdur. Bu tarihin başlangıcını tapmak için bir näçe müň ýyl ýyda gitmegimiz gerek. Gadymy Anadolu tarihinin könülen sahypalarına gidenimizde öňümizden tarihten has köp rowayetler çykýar. Ine İstanbul hem şeýle rowayet bilen başlaýar. Bizim eramızdan öňkü 8-nji we 6-njy asyrlar arasynda gadymy Grek şäherleri Orta Ýer deňizi we Gara deňizi boýunça täze koloniýalar gurup başlady. Bu koloniýalar arkaly ykdysady taýdan hem güýçlenýärdiler. Hem de özlerine täze ýaşaýyş ýerleri açýardylar. Ine bu şäher döwletleriniň biri hem Gresiýanyň Attika tewsinde ýerleşýän Megara şäheridir. Megara şäher döwletiniň paşasy Bizas koloniýa gurmak üçin ýola çykmadan ozal Delfidäki Apollon ibadathanasyna gidip ol ýerde garra bir öňdöňörje iň amatly ýeriň ýerediligini soraýar. Garra öňdöňörje oňa körleriň ýurduny tapýansaň öňe gitmeňi we bu ýurdu tapan wagtyň onuň garşysyndaky topraklara koloniýa gurmalygyny aýdýar. Bizas öňdöňörjiniň aýdýan ýerini tapmak üçin deňiz açylýar. Ahyrynda bogaza geçip şu günkü tarihi yarımada, ýagny Sultanahmet tewsine gelenlerine Anadolu tarapyny Halkedon diýen bir ýaşaýyş ýeriniň bardygyny görýärler. Şeýle ozan Tewit Turka adamlaryň garşy kenarda şäher gurmagy olary haýran galdyrýar. Ol ýerde ýaşaýan adamlaryň kör bolanlygyny pikir edýärler. Garra öňdöňörjiniň sözleri ýadyna düşýär we şol ýerde koloniýa gurýarlar. Bu koloniýa wagtyň geçmegi bilen Paşa Bizasyň adyna bagyşlanyp Bizantion ýa-da Bizans diýip adlandyrylýar. Ýazyly çeşmelere göre İstanbul'daki ilkinci ýaşaýyş ýeri milatdan öňkü 7-nji asyrda Megaralılar tarapyndan guruldy. Hatta tarihçi Dionysos bu senäniň milatdan öňkü 658-nji ýyllygyny aýtýar. Emma şu günkü arheologik maglumatlar meselenin has çuňurdugyny görkezýär. Sarayburnu töweregine geçirilen barlaglar Tewitde tarihin milatdan öňkü 6000-nji ýyllara çenli uzayan kiçirek bir owa tipli ýaşaýyşyň bolanlygyny görkezýär. İstanbul'un tarihi Bizantiondan has ýyda gidýär. Emma ol döwür barada elimizde köp maglumat ýok. Şäheriň Gara deňiziň girilgesinde ýerleşişi sebäpli Sewda şäher hökümini ösendigini bilýäris. Biziň eramyzdan öňkü 513-nji ýylda Pers imperiýasy tarapyndan basylyp alyndy. Peloponnes uruşları döwründe şäheriň ähmiýeti ýene artdy. Şol döwürlerde Bizantion Afinanyň galla 3-nji ýaly rol oýnaýardy. Soňra bolsa Rim imperatory Septimius Severus tarapyndan milatdan soňky 196-njy ýylda basylyp alyndy. Rim imperiýasy üçin 3-nji asyr uly bir krizis döwrüdi. İçki bulanmazorluklar,
Uruşlar, açlık ve keteller Rim ıtkından düşürüpdü. İmparator Diocletianus bu krizisi durdurmak için tetrarhiya, dörtlü dolandırış ulgamına getirdi. Diocletianus paytaht hökümüne çünkü İzmit şehrini sayladı. Rim'in imperiyanın paytahtı değerli. Rim'in goragsulluğu ve iktisatynyň gündogara süýşmegi täze merkezleriň döremägine sebäp boldy. Konstantin bolsa öz şäherini gurdurdy. Bu şäher onuň ady bilen adlandyryldy. Konstantinopolis. Konstantinopol goranç taýdan ajaýyp ýerde ýerleşýärdi. Üç tarapy suw bilen gurşalandy. We diňe gury ýer tarabyny goramak yeterliklidi. Bu goranç ulgamy şäheriň 11 asyrlap basylyp almalygyny üçin etdi. Şäheriň täzeden gurulmagy 324-nji ýylda başlandy we 6 ýyl dowam etdi. Konstantin köne binalary ýykdyryp, täze we hasyl şäher gurdy. Hipodrom giňedildi we sygymy 80 000 adama ýetirildi. Şäheriň iň uly zerurlygy suwdy. Şonuň üçin Konstantin 1100 dereli suw howdanyny gurdurdy. Şäher 11-nji may güni 330-njy ýylda dawara asyldy. Konstantinopolyň kiçik bolanlygy sebäpli İlatı çekmek üçün mut, çörek ve galla paylandı. Döwlet adamlaryny Rimden bu ýere getirmek üçün olara uly yer mülkleri berildi. Rim ilki kurulan Latin häsiýetli bolsa da, Konstantinopol bilen bilelikde wagtyň geçmegi bilen imperiýanyň dili grek diline öwrüldi. 610-njy ýylda grek dili resmi dil diýip elan edildi. Dolandyrışda hem özgörüşler boldy. Günbatarda imperator 1-nji raýa tasaplanýan bolsa, gündogorda imperator Hudaýyň ýerdäki wekil hökümine has hem mukaddes el ýetmez görülüp başlandy. İmparator Konstantin 337-nji ýylda ölenden soň şäher onuň hormatyna Konstantinopol diýip adlandyryldy. 1453-nji ýylda Osmanly basyp alyndan soň 470 ýylda başga bir uly imperiýanyň paýtagty bolup hyzmat etdi. Netijede Konstantiniň arzu eden täze Rimi iň azyndan köne Rim ýaly ajaýyp hayran galdyryjy bir şäher bolmagy başardy. Ine, biz bugün İstanbul'un 1700 ýyllyk taryhynyň bir näçe taýpatyny agdaryp geçdik. Bu şäher diňe bir tarih däl, eýsem adamlaryň iň uly arzularynyň sylmaz jany nuskosdur. Bugün onuň köçelerinde ýörýän millionlarça adamyň biri bolmak, aslında taryhyň dowam eden bir bölegi bolmakdyr. Eýsem siziň için İstanbul näme anladýar? Eger taryhy izine dolap bilseňiz we bu şäheriň gurulan ilkinji günlerine dolanyp bilseňiz, haýsy döwre we haýsy imperatoryň ýanyna gitmek islerdiňiz? Pikirleriňizi we bu täzin taryh barada garaýşyňyzy aşakda tetwirlerde hökman belläp geçiň. Jogaplaryňyzy garaşýar. Videoň halan bolsaňyz like basmany, kanala agza bolmagy unutmaň. Siz İstanbul'un nerelerini gezdiňiz? Tetwirlerde bellemek ýatdan çykarmaň. Inniki sırly we taryhy videolarda görüşýänçek hoş sag bolun.